Salam Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlary gepleşigimizi siziň ähli hoş gördük. Mehriban ýaşlar, biz size dünýäniň iň awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça ýetirmege dowam edýär. Köp sanly okuyjylarymyzyň isleglerini hasaba alyp, Oxford we Cambridge universitetleriniň ýurdu bolan Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň awraly ýokary okuw mekdepleriniň atlaryny size ýetirýär. Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň universitetleriniň sanawyny şu görýän video habarynyň aşagyna linkini paylaşar. Biz size öň Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarusyň, Ukrainanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Hytaýyň, şeýle hem Germaniýanyň, Hindistanyň, Koreýa Respublikasynyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň sanawyna giren awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetiripdik. Olar baradaky video habarymyzy Atavatan TV YouTube kanalyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem size ýokarda ady agzalan ýurtlar boýunça sanawy Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan tapyp bilersiňiz. Mälim bolýaly, biz her ýyl Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan kabul edilýän dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini düzýän halkara guramalarynyň kefiýetleýän sanawyny size ýetirip gelýär. Mehriban müştaklarym, daşar ýurtda bilim almak üçin resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Şeýle hem size Google Play Market'ten mugut ýükläp alyp biljeňiz 4 dilde gepleýän makul sözlük applikasiýamyz ýagny proglajeniyamyz barada maglumat bermek isleýärin. Makul sözlük proglajeniyamyzyň üstü bilen siz çağalaryňyza suratdyr oýunlar bilen rus, İnglis we türk dillerini öwredip bilersiňiz. Makul sözlük jemi 100 000 golaý sözi özüne jemleýär. Mehriban ýaşmyşdaklarym, biz size eýen bir näçe döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirdik. Egerde sizi bu döwletden daşgary başga ýurtlaryň sanawyna ýokary okuw mektepleri gyzyklanýan bolsa, onda kommentariýada belläp geçmek unutmaň. Biz size iň gysga wagtda şo sanawy hem ýetirer. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimiziň innik sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.